Töwdegärler üçin ırımlar. Satyjynyň hünäri pul bilen baglanşykly. Şonuň üçin olar pul baradaky ähli ırımlary üns bilen berja etmelidir. Esasan öz haritlaryny satýan satyjylar. Şu gün köp sanly agdalarymyň haýyşy boýunça töwdegärler barada ırımlary goýýaryn. İlkinji alyjy erkek adam bolsa söwda üstünlikli bolar. İlkinji alyjy bilen bahada alyşdan has köp satarsyň. Ýerden alyjy bilen jedel etseň, girdejin kem çykar. Ähli harytlary ilkinji satywdan gelen pul bilen tüýkeseňiz, hemme zadyňyzy satarsyňyz. İlkinji söwdada uly hümmetli kagys pul düşdi, üstünlikli söwda güni bolar. Tötänden ýere maýda teňi gaçaýsa, onu galdyrmaň, has köp ýitirirsiňiz. Terediniň aşagynda maýda teňi goýuň, ol pullary özüne çekip durar. Beýleki satyjylaryň harytlaryňyza eli bilen degmegine ýol bermäň. Olar elleri bilen siziň söwdada etjek ähli üstünlikleriňizi ýygnap alarlar. Bereket ırımlaryny halan bolsaňyz, ýürege basyň. Has peýdalylaryny sypdyrmadlyk üçin hökmen kanalyma agda bolun.